Türkmenistanyň 26 martda geçirilecek parlament <laughs> saýlawlarynyň öňüni görýän deputatdyg, daşary şäherler ýurduňdaky künjekleriniň saýlawçylary bilen duşuşyarlar, ýygnaklara gatnaşdyrylan býujet ýeşikleriniň saýlawlary, nobatda spektakl atdandyrıp saýlawçylaryň syýasy ýeşçänligiň pesdigi ýdyarlar. Ýekşenbe günü Türkmenistanyň Mejlisiniň deputatlarynyň yerli halk maksatwatlarynyň hem-de geňeşleriniň agdalarynyň saýlawlary geçirilýär. Halk deputatlary düýbinden tanamajary, deputatlaryň çykyşlary diňe telewizionda görkezmek üçin geçirilýär. diýip Türkmenistanyň

Çıkışlarında öz çıkışlarında nəmələr varadı gürrün beriyəndikləri barada, olorun öz önglərində qoyun maqsatları barada gürrün berib bilmədilərə. Deep Hadat radiosunun xabarçı taýýar. Ýunakdan адамдар adamlar ýadawlyk beýan edýärler. Şol bir wagtda da Deep Radiosunun söhbet töşleri deputatlygy dalaşgärlärin saýlanyp seçilmegine we olaryň deputatlygy hödürlenmegine korrupsiýanyň para peşkeşiniň rol oýnaýanyny aýdýarlar. Kim köp para pul beren bolsa, şolar deputat ornlaryny satyn alýarlar. Deyip bir neçə rayet Azadlık Radyosunun xəbərçisinə gurun verdi. Azadlık Radyosu bu məlumatı qarışıq təsdiq edib bilmədi. Şəhərdə redaksiya dəyişikliklər və sürmələr boyunca Türkmenistanın Mərkəz Saylov Komitetinin kommentarı alıb bilmədi. Turkmenistanın saylı resmileri deputatlığı dalaşkərlərin hödürlənülməyi varada aydılanır və oyunçu bəyanat verməyərlər. Turkmenistanın mərkəz saylı utapırı Novotdaq saylı ular siyasi işçənliyinin derecesini yenə bir dünya ayan etcək siyasi waka uğurlar diyər. Resmi xabırları ura Turkmenistanın Demokratik Partiyası, Senagatçılar ve Telekeçlər Partiyası, agrar Partiyası ve rayət topurları saylı ulara dalaşkərləri hödürlədi. Saylı ulara dalaşkərləri hödürləmək işləri 25. yanvar 24. fevral aralığında dalaşkərləri mərkəz soyla utopur tarapından belli galmak üçin işleri 4 fevral 28 fevral aralığını geçirildi. Türkmenistan Merkezi Vaziyetinin 3. Mart ve 4. Mart sanlarına deputatlığı dalaşkarların sana uçap edildi. Resmi mitbu otora Türkmenistan'ın Milli Parlamentinin deputatlığına 258 dalaşkar hüdürlönüptür ve belli garnıptır. Şolordan 125 rayet meclisinin deputatlığına getirilir. Yerli halk masavatlarının ağzalığına 2516 dalaşkar hasab alınıptır. Yerli genişleri olsa 12 1000 tosan dalaşkar yazılıptır. Parlament ve yerli saylı olur boyunca umum 14870 dollar şikär hödürlenipdir we merkez saylyw topary tarapundan belliği Resmi medbuga türkmen saylywlaryna gödewçülük etmek üçin şewagda çyny garasy döwletleriň arkalaşy guramatyň 3-nji missiýasynyň hem-de Yewropada howpsuzlyk hyzmatdaş guramatyň demokratik institutlary we Adam Kuklar Baradak Bürosunun saylawlar boýunça baha beriş toparynyň Aşgabatda geleniňini habar berdi. Türkmenistanda şu wagt içinde geçirilen saylawlaryň hiç gaýta awroýly halkara saýlaw tinçlikleri tarapyndan adalat we adalat hukmuny ikrar Bu aralykda Türkmen medeniýetine görä Türkmenistanyň 16-njy martda möhletinden öňe ses bermek tapgyry başlandy. Halka arasında saylova gidiyarsınız mı deyip sorulandı, adamlar saylovlarda ses bermegi vaqtı bir sarpa ulanmak hasaplayandıklarına aydıp cevap Deep Alert radiosynyň habarçysy 20-nji martda maglumat berdi.